agyr döwürler. Sara. Ne mollu? Sağlamçılar geldiler. Onlar koyunlara kurdular. Olar onu erwet enjipdir. Eyüp. Vah. Vah. Bir näçe goýunuň alyp gidipdirler. Sürüýün köpsem dağa apdyr. Gel, onu öýümüze getir. Aýylrak. Onu bu yerde yatırayım. Men onlara gaýta ul berjek boldum. Ankırılıp durmada goýdan köprek suw götür. Çalt dol. Sara, Davut nerede-ken? Ol o yerde ýokdy. Näme? Sen Davut'a goýun bakmaga kömek edýäň. Oň üçin ýyljak düşegiň goýup okudan galýaň. Ol bolsa seni ýeke taşladymy? Sara, Sag ol. Yakup. Men nämesem, Eýuba maňa şonu ederdi. Men sürüýün galanyny ýygnamana synaşaýyn. Men goýda Dalyany gördüm. O şäherdekileň hemmesi eýýän Ýuwaş bilýär. bolun. Elinde erwetleri yara var. Dalya, bu biziň mesike eýerýänligimiz üçin boldy diýip aýdýarlar diýdi. Olar biziň ata-babalarymyzyň ýoluny taşlandygymyzy Ahmak, aýdýarlar. belki men üstüme imanım üçin çolandyrlar. Haýş Eýüp. Bu mümkin ahiri şeýle dälmi? Emma tutuş şäher biziň garşymyzdamy? İsa da öz halky tarapyndan ret edilipdi. Ol özüni olaň öldürjegini bilýärdi. Şonda da Hudaýa boýun bolmagy taýlady. Edidim diňjiň al. Ol biziň başymyza oň edilen zatlaryň geljekdigine garaşmagy aýtdy. Men düşünýän, sen de injiň almaly. Oň ýüzüne ermäň bir bölegi bir. Köşeş Eýüp. Ýalwarýan. Bir ýol ýa-da başga da. Biz hiç wagt haçan saýlamalygyny bilmeýär. Edil bay ýaş dolandyrjy ýaly. köşeş, teň näme diýjek bolýanyň bilýän. Näme bolsa da biz İsa'ň ýygyny eýermegi saýlamaly. Bir wagt ýaşygyt İsa'dan baky ýaşaýşy miras almak üçin näme etmeligini sorady. Ýanky adam Hudaýyň ähli buýruklaryny ýaşlygyndan bäri berjay etýänligini aýtdy. İsa oňa şeýle diýdi: "Seniň ýekejek kemiň bar? Gitde, nämeň bar bolsa satyp, garyplara paýla. Şonda gökde hazynaň bolar. Onsan gelle meniň ýyzyma düş." Ýaş ýigit saýlamagy mejbur boldy. Ol öz mal mülkünde İsa'ny taşlandy gowurdy. Ol bizden awraýmyzdan, howpsuzlygymyzdan geçmegimizi sorap bilirmi? Sorap biler. Ol hiç haçan bizi öz ýüzüne ermäge Elizim mejbur özüňe etmeýär. zor salma. Ýatda sakla. İsa
İsa bize duydurdu. Eğer şey etmesek, eğer onun sözlerine kulak asmasak ya da tavin bolmasak, onu biz çağda kurulan öýe alıp oluruz. Sil gelenne öý ýykylyp wesweyran boldy. Emma kayanın üstüne kurulan öy. Emma gaýanyň üstüne gurulan şol öý Hudaýda gurulan durmuşdur. Ýagyş ýagyp siller geler, ýeller öňsüp ol öýürer. Emma öý hiç haçan ýykylmaz. Ha eşedýän. Canım rahatlan. Eyüp, näme boldy? Onu ýenjerler ýaly ýeke taşlapsyň. Näme? Sen size mol diýeri. Eger Yakup ol ýerde bolmadyk bolsa-da, Eger sen ol ýerde bolanam bolsaň, piştat edip bilmezdiň, doganım. O taýda olar gaty köplükdir. Eýnan ýany Eyüp. Sen ýaňna bolmalym. nirdedim? Biri bilen duşmalym. Daňatman kamy. Men size şunu aýtmaga geldim. Men olaň siz barada näme diýänliklerini eşitdim, ýöne üns bermedim. Sağ olun. Sağ olun. Siz men goňşulum hem dostlum. Men siziň ýanyňyzda boljak. Şeheriň adamlary näme diýse şonu isenler. Men İsa'nın ýyzyna ýerjek. Hatda maşgalaňyň ýaşurlary garşy bolsalar-da. Men hemişe ýaşurlarymı sylarym. Ýöne durmuşum üçin Hudaýa özüm jogap bermeli. Howwa Meryem hemmem şey etmeliydiýän. Ýaňja Eyüp hak deşdim. Reýip gadaydy. Geleňiz üçin minnetdar. Eyüp dökgenjiň ýokdura. Men gowy. Ýok, eli de urup durýan. Eger biz çiýişip başlamaka çaltyrak hereket etsek, ýerine gowy edip salyp bileriz. Meryem bize arasy eski gerek boljak getirip bilermi? Ýuşam döwgü salyp bilýärdi, belki men kömek ederim. Güýçlürek bir gerek bolar öýtgen. Dawud. Ine, onun eňini şunuň ýaly saklap bilsen gowy bolar. Şunu diýişle. Sağ ol gyýdym. Siziň ýoğuňyz gowaglan. Hawa, ol şeýle. Eli gowulaşyr diýip umyd edýän. Sen onu salmagy ökdekeniň Repka. Hudaýa şükür, döwük beterleşmänler. Öňe gitmeden öň biraz oturup dynjaljakmy? Bolýa gyýdym. Şeýsem oňat bolar. Käte biz agry çekmeli bolýar. Şonu döwüklügimizde galmarys. Şonu biz hakyky şapa alardy. Men pikirimçe, sen Eyüp'den başga da Alladan köp öýtdin. Men bu barada Nasraly İsa hakda we o barada sen gurrun beren wakalaň barada oýlanýardym. Şeýlemi? Oň sözleri örän güýçli. Men uzakly gün bolar barada pikir edýänligimi bildim. We ýüregim ýylady. Oň Hudaý tarapyndan iýerilen mukaddis bir ekenligini özümiň ananýanym bildim. Vah Nura, bu ne hil ajaýyp. Sen onun ýyzyna eýermäge, öz durmuşyň oňa inanmaga taýýarmy? Men durmuşymy gatygymma da duranok. Ol guturup barýar diýen ýaly. Ýöne mende ne mar bolsa, eger ol kabul etse, men onu uly şatlyk bilen ona beririm. Elbette olmun kabul eder. İsa bir wakan gurrun berdi. Bu üzümçülüğün eýesi baradady. Ol ir bilen günnükçiler hakyna tutýar. Her günnükçe bir günnük iş hakyny bir kümüş teňe razylaşýar. Günüň dowamyna soňrak çykyp, ol başga da işçiler hakyna tutýar.
Gün batmadan ol üzümçülük bağına işlemäge ýene de köp adamlar getirýär. Agşam düşüp işçilerin hakkını tölemeli wagty gelenne ýer eýesi her bir işgäre günlük hakyny dolu töläpdir. Bütün gün işlänler gaharlanyp püňürdeşipdirler. Olar iň soňky gelenler diňe bir sagat işlediler. Biz bolsa jowzaly yssyda gündüzüň agyr zähmet çekdik. Muňa garamazdan sen biziň zähmetimiz olaryňky bilen deň etdiň diýdiler. Ýer eýesi olara şeýle jogap berdi. Men size adalatsyzlyk edemmi? Siz bir günlük iş hakyny bir kümüşden razylaşmanmydyňyz? Öz pulumy isleýişimçe sarp etmäge ygtyýarym ýokmy? Ýa-da siz men sahylygyma görüplik etýäňizmi? İsa bu wakan şeýle jemledi. Şeýlelikde iň soňkular ilkinjiler hem iň soňkular bolar. Sen Hudaýyň üzümçülüğüne diňe bir näçe sagatlyk işläp bilersiň. Ýöne bu pursatlar seniň iň oňat günleriň bolar. İsa öz şägirdlerini we bizi hiç zat ýeke taşlamajakdygyna söz berdi. Ol biziň bilen şu ýerde. Biziň bedenimiz bärde galsa da ol bizi öz huzuryna garşalar. Ol yer bolsa uly şatlykly we beýik şöhratly ýerdir. Muň maşgalam tarapyndan maňa kynçylyk getirjegini bilýän. Gutulşymyz çeken ejrimize degermi? Aýdyşyň ýaly. Rivka, men bilen dilek edermiň. Hawa. Eger adamlar sen bilen ılalaşmasalar ýa-da seni gollamasalar, sen olara nähil jogap berersiň? Eger olar biziň bilen ılalaşmasalar, biz olara nädip hormat goýmaly? Meryem, ba ýaş ýigitlardaky hekaýatdan näme öwrenni?
Gaýanyň üstüne gurulan öý we çägede gurulan öý siziň üçin näme many berýär? Eger sen üzümçülük tymsalynaky adamlaryň biri bolsaň, haýsy günlükçi bolardyň we näme üçin?